Adamyň ýüreginiň dogrulygy amalynyň dogrulygy biledir diýipdir. Bir adam ýüregimi dogrulajak diýse, amalyny dogrulamaly bolar. Amal dogry bolman meň ýüregim dogrulyk bolmaýan zat. Ýüregiňi dogrulajak bolsaň amalyňy dogrula. Muny aýdaýyn diýipdir, amalyňy-da dogrulajak bolsaň niýetiň dogry bolmaly diýipdir. Biri-birini wesl. Kalby salymlamak musulmanyň wezipesi. Kalbyň salym etjek bolsaň, amalyňy dogrula, amalyňy-da dogrulajak bolsaň, niýetiň salym bolsun diýipdir. Eý jemaatlar, fykh Hanafide bir gowy mysal bar şuňa. Ulamalar aýdýanmyş, şu mahal bir dehret-de dehret kyljak bolsaň, kiçijik bir oglan ýa gyz oglan ýa erkek oglana aýdylýar, gel bärik gözläp dur, men dehret kylaýyn, dehreti öwren diýilýär-da. Gadym beýik ulamalar näme diýýänmişdik? Şu oglan-uşaga niýeti-de öwrediň diýýänmişdik. Niýet diýen näme? Niýet diýdigi bir iş etjek bolaňda ýüregiňden aýlaýan, ýüregiňe çaýkaýan zada niýet diýilýär. Bir iş etjek bolýaň, namaz, dähret, sadaka, birine ýagşylyk, ýa şu märekä şu mahal geljek, ýa gurbanlyk damak çaljak, ýa haja gitjek, ýa araza tutjak, şo iş etmäkäň içiňden bir aýlanýan bir zat bar, Şol işi etjek bolaňda, şo içiňden aýlanýan zada niýet diýip aýdylýar. Şol ýürekde aýlanýan azm, ýürekde aýlanýan irada, ýürekden aýlanýan bir pikir bar, şoňa niýet diýilýär. Onuň üçin fykh Hanafida, Abu Hanifäň mezhebinde gurbanlyk damak çalnanda, hamana ýedi nefer bir maly, bir diýe ýa bir sygyr ýa bir gämiş şerik-da ýedi nefer. Altysy bir musulman, altysy musulman adam, emme biri hamany kafirmiş. Aý men gurbanlyga, gurbanlyga men bu zatlary bilmeýän. Ýöne aý meň-de oglan-uşagym öýümde bir mukdar et bolsun, myhman zat gelse, men-de size şerik boljak diýse, Ebu Hanifäň mezhebinde çün şo şerikligiň biriniň niýeti, içinden aýlanýan pikiri, Allaň razyçylygy, ýagny gurbanlyk däl, ondan üçin şony şerik etmeli däl diýýär. Eger şony şerik edilasa, malyň-da damagyny çalnasa, ol altysynyň-da gurbanlygy hiç bolýar, gaýta çalmaly diýip aýdýar. Niýet diýilýän gürrüň şi. Bir mukaddama, derman mukaddamalardyr, şuňky aýdyljak derman Resulullah janyň zamanynda bolan wakyýa aga. Gadyryn bilmeli ylym gürrüňlerdir bula. Bilim, Alla we Allaň dinini tanymak ýolunda musulmançylykda derman gürrüňlerdir. Şon biriniň niýetinde gurbanlyk ýok bolansoň, aý meňde öýümde etjat bolsun oglan şonuň arasynda, ýogsa men gurbanlyga bilemak diýse, ine şi niýeti içinden aýlanýan pikir gowy däl bolansoň, beýlekä-de zerer berýär. Ine şuňa niýet diýilýär. Onda yhlas diýip nämä aýdylýar? Niýet-ä indi belli boldy, bir mysalyň galybynda, bir mysalyň içinde. Yhlas näme onda? Biri namaz okyýa, hamana ýaňy ýassy namaz dört rekat parz diýip niýet edýäň-de, pikiriňe, ýüregiňe aýlaýaň. O bilan niýet. Onda yhlas näme? Yhlas nämedigini bir mübärek habardan Resulullah aleýhissalamdan rowaýat bolupdyr, şony hyzmatyňyza ýetireýin. Yhlas nämedigini aýdyp berýär. Men teberrük bir gürrüňleri bolansoň, men arapçasyny-da okaýaýyn, beter owadan mübärek kelemeler. Sa'altul Hasan anil ihlas ma huwa? Gala radiyallahu anh. Sa'altu Huzeyfe anil ihlas ma huwa? Gala radiyallahu anh. Sa'altu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem anil ihlas ma huwa? Gala sallallahu aleyhi ve sellem Sa'altu Jibril anil ihlas ma huwa? Gala sa'altu Rabbel izzet tebarek ve teala anil ihlas ma huwa? Fekale azze şe'nuhu ve celle sultanuh, El-ihlas sirrun min sirri istewda'tuhu kalbe men ahbebtuhu fi ibadi. Keza fi tahrij ahadisi Ihya ulumiddin. Ulamalaň biri ustadyndan sorapdyr Ebu Hanifäň zamanynda. Eý ustadym Imam Hasan diýipdir. Yhlas näme bolýar diýipdir. Oňam ol Imam Hasan aýdypdyr, E diýipdir, men muny pygambaryň sahabasy Huzeýfadan sorapdym. Yhlas näme bolýar diýip. Şonda Huzeýfa aýtdy, E men yhlasy pygambardan soradym diýip. Bir gün pygambarymyzdan soradym, Ýa Resulallah, yhlas näme bolýar diýdim. Şonda Pygamberimiz aýtdy, Hä, yhlasy men Jibrilden soradym yhlasyň nämedigini. Şonda Jibril-de jogap berdi, Hä, yhlasy men Allahdan soradym nämedigini diýip. Ine şu tertip gitdi. Men ýöne wagtyňyzy almaýyn diýip bir teberrik Ymam Agzamyň zamanyndan ugradym. Ýogsa Ymam Agzamdan 300 ýyl soňrama şy gaýdypdyr şägirt be şägirt, şägirt be şägirt, şägirt be şägirt. Mahul bärik hamana bir sofi pirinden soraýa ýa bir şägirt ustadyndan soraýa, Ustatjan yhlas näme diýip. Oňa ustady aýdypdyr, E men bu soragy ustadymdan sorapdym. Ustadym-da ustadyndan sorapdyr. Ol-da ustadyndan sorapdyr. Tä gelipdir Ymam Hasana. Ymam Hasan Basry-da Hazreti Huzeýfeden sorapdyr, şägirdi bolansoň. Hazreti Huzeýfe-de aýdypdyr, Eý, men men Resulullahdan sorapdym, yhlas näme diýip. Resulullah aleýhissalamdan soramda, Resulullah aleýhissalam-da aýtdy, Hä, men yhlas nämedigini Jibrilden soramda, Jibril aýtdy, men-de Allahdan soradym yhlasyň nämedigini. Allah Taala aýtdy, Yhlas diýilýän zat Allah bilen her bendäň arasyndan geçýän bir syr, gowy gören bendelemiň gursagynda goýdum, ony hiç kimiň habary-da ýok, hiç kime-de düşündirip bolmaýar, ony fakat Allah bilen bendäň ýüreginden geçýän gürrüň diýipdir. Miýany aşyk we maşuk remzist, kiramen katibin ra hem haber nist. Miýany aşyk we maşuk remzist, kiramen katibin ra hem haber nist. Allaň yşkynda, Allaň mähebbetinde käde Hudaý üçin her kimiň ýüreginden bir zat sogýa, Alla bilen öz arasynda bir gürrüňler geçýä, gursagynyň eteginden perişdeleň habary bolman galýar diýipdir. Yhlas diýýärler şoňa. Hamana namazda hemmämiz niýet edýäs-de, niýetimiz ýüregimizden aýlaýas, ýassy namaz okuyjak diýip, ine bilan niýet boldy. Emma yhlas her kimiňki parh etýär-de. Allah bilen öz arasynda ýüreginden geçýän nähetde yhlasy bar, o parh etýär-de. Ol her kim özi bilen Ýaradan eýesiniň arasynda bolýar-da. Ine muň adyna-da yhlas diýýär. Bir adam sadaka berýär, niýetinde Hamana bir döwregindäki adamlary hoş etmek, bir dostlaryny çagyrýar. Emma Allaha yhlasy nähatda? O o o bir bendeden parh etýär. O-da o bir bendeden parh etýär. Şoňa yhlas diýilýär. Ony hiç kime hökm edip bolmaýar-da. Fakat bir mukdar hökm edip bolýar-ha, palanyň yhlasy kän, palanyň yhlasy az. O-da şu daşyna çykýan amalyna görä hökm edilýär. O-da daşyna çykýan amalyna görä, daşyna çykýan, ýüzüne çykýan nuruna görä. El-aýagyna çykýan nuruna görä. Ozalda geçen ýyl bir sahabalaryň biri jeň meýdanynda kafirleriň birini öldürjek bolanda kafir La ilaha illallah diýipdir-de, onda-da o sahaba ony öldüripdir. Soňram pygamberimize gelip aýdypdyr, Ol-a La ilaha illallah diýdi. Men-de hä, özüň janyňy sag saklajak bolup muny aýtýaň diýip öldürdim diýip Resulullaha aýdanda, Resulullah gaty narahat bolupdyr. Hel şakakta kalbehu, ýüregini ýaryp gördüňmi şoň diýip aýtdy. Näme öldürýäň ony? Dili bilen aýtsa tamam-da diýip aýtdy diýipdir. Niýeti Allaň arasyndaky zat diýipdir. Yhlasy, Allaň huzurynda näme hatdadygy, niýetinden näme geçýänligi ony Hudaý bilmelidir diýipdir. Hazreti Ebu Bekr Siddik el eli biler, şerigat dili. El eli biler, şerigat dili. Dili bilen aýdýar, edýän amalyny görýäň, şoňa görä hökm edilmeli. Eý jemaatlar, bir gysgaja dersini aýdaýly. Ýene bir on dagyga dagy wagtymyz bar inşallah şoň menen tamam ederis. Gysga dersi bolsa ulakan ders. Owal insanlaryň arasynda, hususan musulmanlaryň arasynda, hususan-da içeriň arasynda, hususan-da doganlaryň arasynda, hususan ulamalaryň arasynda hemme kişiden çürim ulakan ders. Bir arap şahyrlaryň biri näme diýýär? Iza sa'a fi'lul mer'i sa'at zununuh we saddaka ma ya'taduhu min tawahhumi we ada muhibbihi bi qawli aduwwih we asbaha fi leýlin mineş-şekki muzlimi. Bir adam öz içi biderek bolsa, edýän işi biderek bolsa, mydam hemme kişä betgümandyr diýipdir. Özi biderek adam bolansoň, hemme kişä-de betgüman diýipdir. Namaz okaýany görýär, oňa at dakýar. Kuran okaýany görýär, oňa at dakýar. Sadaka berýäni görýär, at dakýar. Her bir ýagşylyk görse, mydam bir zat diýip galýar. Näme? Özi biderek adam-ha. Iza sa'a fi'lul mer'i sa'at zununuh. Adam biderek bolsa, içindäki pikirler-de biderek bolýan-ha. Hemme kişide betgüman bolýar-da. Içinden geçýän pikir bize repti ýok zat ki. Bir adamyň içinden aýlanýan pikir o Allaň ýanyndaky zat ahym. Niýeti we yhlasy. Adam biderek bolsa gümänleri-de biderek bolýar. Oň öz ýanyndan öz içine düşýän zatlary hawa hawa şeýle diýip öz kepine özüne hawa berip otýar. Öz pikirine özi hawa berýär diýipdir. Oňam duşmanynyň kefi bilen dostlaryny ýigrenýär. We ada muhibbihi bi kowli aduwwi. Bir duşmanyň kefi bilen ärinden, heleýinden, oglan-uşagyndan, doganyndan, ussadyndan, şägirdinden, dost-ýaryndan ýigrenýär. Halk gijesini daň atarynda bir günde daňyny garaňky bolup atyrýar diýipdir. Içi doly pikirden doly içi diýipdir. Salym bolup daňyny ataranok diýipdir. Betgümanlyk. Hezreti Ebu Bekriň Syddygy gözde musulman sen diýipdir. Kagyzda ýazyp möhür-de basypdyr, bar diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam näme diýýär? Iyyakum wezzanna fe innezzanne ekzebul hadisi. Hadisun sahih. Eý ummatym diýipdir. Betgüman birine haý megerde bolsa falandyr diýip öz ýaňdan özüň nazar bermek, biderek güman etmek etmäň şuny diýipdir. Şu içiňden aýlanýan pikir bar. Lap ýalandyr şoň şodur şu diýipdir-de. Fe innezzanne ekzebul hadis. Ýalanlaň-da ýalany şo diýipdir. Aňyrda ýalandyr diýipdir. Fe innezzanne ekzebul hadis. Eý jemaatlar, Ebu Bekr Syddygyň bir sözi bar. Eý, hakkan şuny altynyň suwy bilen ýazylsa, haky eda bolan akdaş aýtjak sözüniň. Idat ummaty rehimlimişdik bular. Erhamu ummeti bi ummeti Ebu Bekr Syddyk. Meň ummatymyň iň ummatyma rehimlisi Ebu Bekr Syddykdyr diýýär pygamberimiz. Eý Ebu Bekr Syddygyň bir aýdan sözi bar. Gaýta aýdaýyn eý jemagatlar. Şu aýdan sözüni altynyň suwy bilen ýazyp goýsaň, haky eda bolanakda. Ondan gowrak zat bilen ýazmaly. Näme diýipdir Ebu Bekr Syddyk? Eý şu gürrüňler musulmanlaryň içinden, musulmanlaryň gulagyndan näme diýip girmeliler-eý? Musulmanlar näme diýip şu gürrüňlerden habarsyz bolmaly? Nägadar betgümanlyklar bilen är-heleýleň arasy açyldy. Nägadar betgümanlyklar bilen taýfalaryň aralary açyldy. Nägadar betgümanlyk bilen guda-garyndaşlar aýryşdy biri-birinden. Nägadar betgümanlyk bilen iki alymyň arasy aýrylyşdy. Salamlaşmasyndan aýryşdylar. Nägadar betgümanlyklar bilen bigadar din we dünýä zererleri geldi. Hiç zat alamat-da görenok. Ýöne özi şeýle şol diýip gezip bärde. Dinini aýdyp otyr, betgüman bolmaly däl diýip. Eba Bekrin Siddigiň sözi näme indi? Ýaň altynyň suwy bilen ýazsaň, häzir-de erzeşini eda edeňak diýýänimiz. Teberrük okyp bereýin. Indi gad mihriban gowy adammyşdyk şul adam. Lew lem ecid lis-sariq we-zani we şaribul hamr Illa sewbi la ahbabtu an asturahu aleyh. Ahrajahu Abdurrazzak. Hazreti Siddik aýdýar, eger bir ogryny görsem diýýär, ogurlap duranlygyny. Zyna etip duran adamyň zyna etip duranlygyny görsem. Arak içip duran adam arak içip duranlygyny görsem şu musulmanlaryň içinde. Bir köýnek bilen bir balagym bar bolsa, Şu köýnegimi çykaryp şony örtüp duraryn, musulmanlaryň aýbyny halk görmesin diýip, şony basyraryn, adama kökezmerin diýipdir. Şu musulmançylykda bir biderek zat halka görünmesin, şu ýaýylmasyn, ýaýramasyn diýip, basyrjak bolaryn köýnegim bilen duraryn diýipdir, şol hiç kim görmesin diýip diýipdir. Musulmançylyklar adamlaryň gözünden gaçaýmasyn, musulmanlaryň içinde-de bir-bijiri günä etýän bar-ow diýdiresim gelenok-da diýipdir. Aýdýan günäleriniň özi, ogurlap duran adam. Bagyşlaň zyna edip duran adam, arak içip duran adam, ýagny aňyrda ulakan günälere mysal tutupdyr. Şony görsem, şu geýimimi, köýnegimi çykaryp şony örterin diýipdir. Bir adam şuny görmesin, şu utanmasyn, şuny men musulmanlaryň aýby gaçmasyn, musulmanlarda şeýle günä etýän bar-da muny gözle-de diýdiresim gelenok-da diýipdir. Özüm şony ar etýän diýipdir. Öz-özümden basylýan diýipdir. Nägadyr hoşgüman bar adamlar. Näme aýlanýar şu adamlaryň içinden? Näme pikirleri geçip dur şuň içinden? Hak halyfa bolup oturýar. Resulullah aleyhissalatu vesselamyň hak janeşini ondan üçin ol adama näme hökm etipdir? Menä diýipdir, ş diýipdir, şo wagt gorkdum oglan uşagymdan. Eý halyfa Resulullah, menä wallahi mä kafertu, içimden kafir bolamak, fakat dilim bilen kafir boldum diýip aýdypdyr. Onda-da Aba Bekr Siddik nama ýazakana, sen musulman, hiç kim saňa zat degmesin diýipdir. Musulmanlygyň içinde aýyply adam kökkezesiň gelenok, hoş güman bolýanmyş-da. Terbiýet gören adam-da Resulullahyň elinde. Ine ýaňky ýaşuly sahaba Pygambermizden musulman boldy, soňram bendäň içinden bir zatly aýlandy, ony Allah bilmeli. Bendäň içinden bir zatly aýlandy, niýet we yhlasy barada, ony Allah bilmeli. Daşy bilen hökmedip, Hezreti Halid ibn Welid we Hezreti Amr ony elini daňyp iberdiler halyfa garşy, Aba Bekrin Siddiga. O-da musulman hökmetdi, sözüni eşitdi, tamam boldy. Tamam taryh kitapda aýdanda, şo bende kafir bolup geçdi, dinden çykdy diýmeýär. Dinden çykdy we soňra ýene yslama girdi diýýär. Ony nädip dinden çykdy diýip hökmet diýýärler. Ýaňky gürrüň, el eli biler, şerigat dili biler. Dili bilen dinden çykansoň dinden çykdy diýýärler. Ýene dili bilen dine girdim diýenseň, dinden çykdy we ýene dine girdi diýip aýdýarlar. Oň içinden aýlanýan gürrüň Alla bilmeli. Hoş güman bolmak, musulman musulmana mähebbeti içinden aýlanmak, aý şeýledir-deý şo diýip şony dogrulajak bolmak-da. Allah Tagala ýaşaýşyňyzy iman nurundan doly etsin inşallah.